Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýylygy münasibetli Kerkide häkimligi etrap sport we beden terbiýe bölümi Kerkide ýaşlar guramasynyň gurnamagynda sportyň armrestling we stolda oýnalýan tenis ugrulary boýunça Kerkide birinjiligini almak ugruna geçirilen ýaryşa ýurdumyzyň birli künjeklerinden gelen jemi 150 gulay türgen gatnaşdy. Türgenler yerinde, eminler yerinde, sowatlar yerinde ýaryşa başlaýar. Men toýlugy Hakim Muhammed hocam var Pragda, Kerkide sport ýaşyna gatnaşmaga geldim. Bugün ýeňiş meniň bilen. Kerkide 19-njy orta futsal Muhammed Ismail. Ben sport bilen meşgul bolmany halaýan. Biziň Kerkide şäherimizde hem şeýle sportyň görüşleri bilen, armrestling görüşleri bilen durly wagtda geçirler. Şeýle mümkinçilikleri döwletlerden gahma arkadarmyda uly tawulsuna geldi. Olaryň alyp baran işleri rowasyon janr tawulsuna. Beni yıkıp bilen o Beni yıkıp Kemilu Beni yıkıp bolun o Yıkıp bolun Beni yıkıp bolun o Damarımı minçide Tutup bilen o kıyınçılık Gözlerim beni taşta vuruk fiyçılık Men bilem o incalık Dünya yanıp başladı kıygırca geçti Bar gücümü üşürüp yekedik tuğunanın aymını kalını kıysırı Beni işadıdın ok yadıdyan işime Berge bu utulan yeri yok Utulan yerim daşım düşman yok Olun utulan yeri gönü atmayın yerim Olun atılan yerim değilim açı gören ok İçim atılan beni elimden geliyor Hem de saat gönü dangeli Harekette feri sap ol Utoryan demi bulur iş sanımanım ok Utorya denir sığdırıp bilen ok Bu dünya beni Bunun aksını bilim ha Beni yer alyansa yerim başlıksa benim ha Kimçilikten kamil ve yol var Onu yürüyen Bakasını bilyen ben derbinin kanlı